Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun Merkezi Bankynyň başlygyna wagtlaýyn çäre hökmünde valyuta amallarynyň hereket edýän tertibine gaýtadan seretmek mümkinçiligini öwrenmegi tawşyryp, bu işleri guramak üçin 3 gün wagt berdi. Munyň ideýany Balkan we Lewap welaýatlarynda dollaryň gara bagdardaky bahasy gymmatlap, bir Amerikan dollarynyň narhy 23 manatdan hem aşdy. 15-nji maýda Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sanly video aratnaşy arkaly nowatdaky mejlisini geçirip, Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anadurdyýowyň hasabatyny diňledi. Wagtlaýyn çäre hökmünde valyuta amallarynyň hereket edýän tertibine gaýtadan seretmek mümkinçiligini öwrenmeli hemde hökümetiň bu uğra değişli kararynyň taslamasyny taýýarlamaly diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi döwlet başlygynyň vice-premieri Aýdan sözlerini çitirledi. Aýdylmagyna görä prezident häzirki wagtda önümleri eksport edýän kärhanalardan we guramalardan şeýle hem hususy firmalardan gelip goşýan valyuta serişdeleriniň 50 götörümini däldi, dollygyny döwletiň ätiýaşlyk goruna geçirmeli hem diýdi. Valyutada alynan bu serişdeleriň öwezini bolsa milli pul birliginde dolmaly diýip türkmen lideri belledi. Prezidentiň Merkezi Bankyň başlygyna beren bu tawşyrygynyň ideýany ýurdun käbir sebitlerinde dollaryň gara bagdarda bahasy öňküsünden de gymmatlap, bir Amerikan dollary 23,5 manada çenli ýokarlandy. Balkanyň Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerinde Lewap welaýatynyň Kerki şäherinde valyutanyň gara bagdardaky narhy ýene gymmatlady. 17-nji maýdan başlap bir Amerikan dollary 23 manat bilen 23 manat 50 teňe aralygynda satyn alınýar. 15-nji maýda bir Amerikan dollary 21 manatdan 16-njy maýda 22 manatdan bahalanýardy diýip gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçı 18-nji maýda gurrun berdi. Şol bir wagtda ol gara bagdar söwdegärleriniň dollary satyn alýandygyny ýöne onu satmakdan saklanýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adamlar dollaryň bahasyny 30 manatdan hem geçjekdigini çaklaýarlar diýip habarçy belledi. Mardaky we Aşgabatdaky habarçylarymyz bolsa 18-nji maýda gara bagdar söwdegärleriniň bir Amerikan dollaryny 21 manat 50 teňeden satyn alýandygyny we 21 manat 90 teňeden satýandygyny habar berýärler. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursuny 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. 2016-njy ýylyň ýanwarynda bolsa Türkmenistanda dollaryň nagd söwdasy gadagan edildi. Şondan soň onuň gara bagdar emeli gelip bir Amerikan dollarynyň bahasy 20 manada çenli ýokarlandy. Şeýle-de Türkmen hökümeti raýatlaryň valyuta alyş çalışmalaryna ýowuz çäklendirmeleri girdi. Koronavirus näsagyny hasaba almadyk Türkmenistan oňa garşy çäre görýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus keseli tasdik bolan hastanyň hasaba alynmandygyny gaýtalaýan wagty ýurt içinden COVID-19 bilen bagly täze maglumatlar gelip gowşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri koronavirus bilen baglylykda Balkanawat şäheriniň ýapylanyny, Köytenag, Magdany we Kerkiçi etraplaryna ilatyň koronavirus saglyk barlyklarynyň güýçlendirilýändigini, ýaňy ýakynly aşa beden gyzgynlygy sebäpli daşawuzdan Aşgabada ekdilen 2 raýatyň saglyk ýagdaýynyň gadylaşýandygyny hemde olar bilen il töwli karantin astyna alynan 500 adamyň karantindan boşadylandygyny habar berýärler. 18-nji maýda Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmesi Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawat şäheriniň koronavirus bilen baglylykda ýapylandygyny habar berdi. Munyň şertleri we jikmejiklikleri mälim näle çeşme bu düzgüniň bir näçe ýük ulug sürüjüsini COVID-19 anyklanmagynyň ideýany durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Martyň ortalaryna Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleri Balkan welaýatynyň Eýran bilen serhetleşýän Etreg etrawyna hemde Balkanawat şäherine koronavirus bilen näsaglan adamlaryň ýüze çykyp başlandygyny habar beripdiler. Türkmenistanda ilatyň welaýatlaryň arasyndaky hereketi 20-nji martdan bäri çäklendirilmegine galýar. 16-njy maýda Azatlyk radiosynyň habarçysy ýaňy ýakyna Daşowut welaýatynyň ýylany etrawyna beden gyzgynlygy 40 gradusa ýeten 2 raýatyň Aşgabatyň etegindäki ýokunç keseleri hastahanasyna äkidilenden soň häzirki wagtda olaryň saglyk ýagdaýynyň gadylaşýandygyny, olar bilen baglylykda ýylany etrawyna bir näçe ýyl adamyň ilki karantin astyna alynıp häzirki wagtda
Olaryň hem karantinden boşadylanlygyny habar berdi. Ýylanlyda beden gyzgynlygy 40 gradusa ýeten 2 raýat ilki başda ýerli keselhana äkidilýär. Olaryň maşgala agzalaryndan ýeşdeşlerinden we tanışlaryndan ibaret 500 metre raýat ýylanlygynyň etrap hastahanasyna karantin astyna alynýar. Gyzgyny ýokary bolan 2 raýat soňra Aşgabatyň ýokunç keselleri hastahanasyna äkidilýär diýip habar çaýtdy. 12-nji maýda habarçymyz aýyň başlaryna 2 denanyň daşowuzdan Aşgabatyň çoğunluda ýerleşýän ýokunç keselleri hastahanasyna alınıp barlanlygyny habar beripdi. Azatlyk radiosu olarda koronawirusyň tasdiqlanmanyny çoğunludaky ýokunç keselleri merkezleriniň müdiriýetinden anyklap bilmedi. Olaryň beden gyzgynlygynyň sebäpleriniň ýöneköy iýmit zäherlenmesidigi, botulizmligi anyklandy we olarda sowuklama alamatlary anyklandy. Häzir ýylanlyda karantin astyna alynan adamlar öýlerine goý berilipdir. Aşgabada äkidilen 2 raýatyň ýagdaýy gowlaşyp başlapdyr diýip şenbe güni habarçymyz maglumatynyň üstüne ýetirdi. Şol bir wagtyň özünde ýurduň dürli künjeklerine koronawirus barlyk testleri güýçlenýär. Köýtönäg, Magdanly we Kerkiç etraplaryna raýatlar koronawirus barlygy, öýkün barlygy ýaly saglyk barlyklaryndan geçir. Şol Türkmenistanda orada aýynda agzaçar berýän hojalyklaryň juda azdygyny we muňa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň sebäp bolýandygyny Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden habar berýär. Agzy bekleýän adamlar köp bolsa-da agzaçar berýänler az. Öňki ýyllarda adamlar agzaçar etmek üçin nowata durup bir aý öňünden diýenýaly günni belleýärdiler. Agzyny bekleýän tanış bilişlerini öz öýlerine çagyryp agzaçar berýärdiler. Indi bolsa her kim öz öýünde agdan açyp meçitlere tarawa namazyny okumaga barýar. Agdaçar edýän ýok diýenýaly diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan marly habarçy 15-nji maýda gürrüň berdi. Onun sözüne göre häzirki wagtda söwda edýän telekeçilik bilen meşgullanýan gurply maşallaryň käbiri agzaçar edýär. Geçen ýyllarda işleýän adamlar hem agzaçar berýärdi diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçynyň sözüne göre agzaçarlaryň edilmezliginiň sebäbi ykdysady kynçylyklar, adamlaryň güzöran eklenjiniň agyrlaşmagy bilen baglanyşykly. Adamlar häzir özleriniň aýdan aýa zordan gün görýän ýandyklerini agzaçar etmäge maddi mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Olaryň köpüsi işsizlikden, pulsuzlukdan kösenýändigini, galan böle bolsa aýlyklaryny wagtynda naqdlaşdyryp bilmeýändigini belleýär. Munyň bilen bir wagtda olar azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň hem ýygyderli gymmatlaýandygyny we el ýeterli däldigini aýdýarlar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda indi 3 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda azyk we bankomatlarda naqd ýetmezçiligi dowam edýär. Ýöne Azatlyň habarçylary öňden gelýän ykdysady kynçylyklaryň üstüne pandemiýa çäklendirmeleriniň hemde energiýa bahalarynyň aşaklamagynyň goşulmagy bilen soňky aýlarda maliýe kynçylyklarynyň, azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň hassa ýitileşendigini habar berýärler.